Salam, eziz sono salam. Bugün men sono gyz bilen bir jemgyýeti näme diýip aýdyn bu näme ady jemgyýet injinerligi diýilýär-de. Ýani jemgyýeti ýönlendirmek ýalak bir temada biraz gurrun edeli diýip gurleşdik. Sona nämäni inisiativany sona bereýin, sona bu gurrun ilkulak bir girişini yapsın. Soňundan soraglary bolsa soragyny berer. O benim bildigimden jogap berjek bolan, bilmediğimden onuň orta çykarar suratları bilen zok diýip şeýlerek bir gepleşik gurnalydyk tonu bilen. Ýa sono söz senden. Salam ýerdeşler, salam Sapar ağa. Onda bugünkü tema barada men başda öz düşüncelerimi açsam, ondan soň size iksan soragym bar Sapar ağa. İznim şu soraglar bilen dowam ediberseňiz. Türkmen jemgyýetiniň eziklik duýgusynyň ekranlardan topluma sindirilmesi. Men ilki bilen şuýda bir jemgyýeti iki şekilde şekillendirip bolýar ýa-da ýönlendirip bolýar. Şolar barada birazrak gurrun edeýin. Bir jemgyýet pozitiv şekillendirip bolýar, hem negativ şekillendirip bolýar. Indi başda pozitiv şekillendirmekden gurrun etsem, Sapar ağa, sizin şu wagtda çenli ekranlarda etýän gurrunlaryňyz ählisi pozitiv şekillendirmäge girýär diýip düşünýän men. Meselem, şu wagtda çenli etýän gurrunlaryňyzda siz bilimi köp öňe çykardyňyzda, bilim diňe paýtagtda ýa-da şäherlerde däldi, bilim ýurduň iň uzak owalaryna çenli, halkyň aýagyna çenli barmaly. Ýa-da hassahanalarym edilş bolar ýa-da diňe paýtagt ýa şäherlerde däldi, etraplarda ýa-da 3-4 san owa birigibem bir gowy hassahana edipler. Yerli dolandyrış sistemasy bolmaly, merkez dolandyrış sistema däldi. Ýa-da owa adamlaryň ýaşaýyş şertleri gaty ýokarlandyrylmaly. Näme ekip näme dikjegine de o adamlaryň özleri karar vermeli, olaryň üstünde ekjek zatyny aýdyp berýänçi bolmaly däl. Önümi jemgyýetiň özü öndürmeli. Garasaňysaň sana otur vermeli we bularyň her biri barada da hepdelep gurrun edip bolýar-da. Indi ýanky şu agzap geçen zatlaryň ählisi ýerine ýetirilende bir toplum ýa-da bir jemgyýet diňe ösüşe gitýär. Muňa da jemgyýeti pozitiv şekillendirmek diýilýär. Indi bir jemgyýetin negativ şekillendirilende muňa nämeler girýär, negativ şekillendirip bolýar. Birinciden bu bir ýylyň içinde bolýan zat däl. Bu ýyllar alýar negativ şekillendirmek. Indi pozitiv şekillendirmek hem ýyllar alyp bilýär, ýöne negativ şekillendirmek oňa görä has uzunrak ýyl alýar diýsek ýalňyş bolmaz diýende. Bir nesli jahil edip yetiştirip bilsem, izinden gelýän neslin bilgili bolup yetişme mümkinçiligi bolmaýar-da. Sebäbi izinden gelýänleri öňdäki jahil yetişen nesil yetişdirýänligi üçin eýem izden gelýänleriň hiç hili şansy ýok, bilgili bolup yetişmäne. Demek Türkmen jemgyýeti ýa-da owgan jemgyýeti bolsun, tapawdy ýok, Eýran, Özbek, Kyrgyz jemgyýet, haýsy jemgyýet bolanynyň tapawdy ýok. Iň esasy bilim ýok etmek ýa-da bilimiň üstüne çökmek bir jemgyýete negativ şekil bermek üçin yeterlik. Edil şoňkýalym dilemiş olar ýaly, türkmen dili ýa-da islendik bir diliň üstüne çökmek. Meselem mysal bersem, arkadagly serdar, bagtyarlyk döwri, altynasır ýaly sözleri gereginden köp artykmajy bilen ulanmak. Onuň ýerine de bilim, ılym bilen baglanyşykly sözlerim ulanışdan galdyrmak ýa-da ýok etmek diýildi. Bu da bir jemgyýeti negativ şekil bermek üçin iň gowy ýaraglaryň biri. Meselem hasaplak görseňem gaty gynançly ýagdaýlar ortaga çykýar-da. Meselem diýeli bir çağalar bagyndan başlap
Käbir çağındy 4 ýyl gatnaýan çağalar bana, käbir 3 ýyl, 2 ýyl o ýerde üýtgäp bilýän. Ýöne häzir o mekdeplerim 12 ýyllyk bolupdyr, habaryňyz bardyr. Şu ýyl gutaranlar 11 ýyllyk bolup gutarýar, mundan soňkular 12 ýyllyk gutarjaklar ötden. Ondan soň 12 ýyllyk orta mektep bar, 4 ýyllyk institut, universitet bar. Eger alymlyk derece aspirantura, doktorantura goşsaň, ýöne bu aýtýanlaryň ählisi Türkmenistanyň içinde etseň şo bilimlerini çağalar bagy, orta mektep, institut we aspirantura diýildi. Ählisini Türkmenistanyň içinde şo bilimleri alsaň, 20-25 ýyl bir şahsiýetiň yetişmek üçin şonça wagt gerek. Ve sen şo 20-25 ýylyňy arkada diýip bilim alsaň, hemme şo ýyllaryň gutarýan çaň arkada sözlerim içinde bolsa, onda men çylşyrymly tehnologiýanyň gurrun nemedemokda insanda tehnologiýany ýasamak üçin hem adam beýnine goşandy hiç ýeri ýok şo sözleriň. Ýöne biz şo sözleri gowy edip bir döwletiň bilimini ýok etmek üçin oturdulan bir sistema diýip düşünýände dili kemsitmek üçin ýa-da dilini ýoýmak üçin, dilini bir utanarýaly hala gelmek üçin, sen pikirlerini düşündürüp bilmezlik ýagdaýa gelmek üçin gerekmejek sözleri goşup gereklilerem ulanışdan, sözleşden çykarsaň, şolaýan bir jemgyýeti negativ haly, negativ şekillendirmek üçin yeterlik uly ýarag diýip düşünýän. Indi galanam ildeşler özüňizem pikir görseňiz de orta çykýan sahnalar gaty gorkunç şu ýanky aýdyp geçen zatlaryň bilen pikir edeninde gaty gorkunç sahnalar orta çykyp bilýän. Ondan başga da bir jemgyýeti negativ şekil bermek üçin çäkli media, bu da dürlülüğün içinde birlik diýen zat da, meselem 7 sany türkmen telekanaly bar. 7 sany bolanyna görä dürlüýä bolup görünýär, emma şol 7-iniň ählisiniň ýokarysynda da Hramow ýa-da Hramow ýalylar bar. Edil gazet jurnallar hem şeýle, näçe sany gazet jurnal bolanyň tapagy ýok, olar hemmesini bile aramızda 8-10 sany bolup biler. Ýöne ählisiniň üstünde de islam maglumatyny berip duran, islemedigini gizläp gadagan edip duran ýene de Hramow bar ýa-da Hramow ýalylar bar. Diýjek bolan zatym dürlülük berýärler halkyň aňyny birazajyk garşdyrmak üçin, ýöne şo dürlülügiň üstünde, ählisiniň üstünde de ýene bir el bar. Şo ýerden süzülip gaýtýan maglumatlar ýene de şo bir bolşy, o ýere üýtgeşik zat sen goşup bilen ok, diňe islenen maglumaty berýän, islenmediginden aýyrmaly. Şeýdip halkyň, jemgyýetiň bilinç altyna gowy edip ornaşyp bir jemgyýeti eziklik haly arkaýyn getirip bolýan ekende. Interneti çäklendirmek, sosial mediany el almak, propagandany güýçlendirmek, ekran üstünden izi giderli gorku berip, eziklik duýgusynam her 5 minutda gaýtalap dursaň, şol jemgyýet negativ şekil alýar diýmek. Şo diýmek bolýar-da. Dogry. Adam misal, ýene de bir misal getirsem de, ministrler bilen edilen ýygnaklarda hiç bir ministrin gözü prezidentiň gözü bilen kaklaşýan däldir. Jemgyýetiň bilinci altyna gorkuýny şeýdip salýarlar. Hatda çapak çalanlarında hemmesinin eli bir liniyada durýar we bir tempda çalýarlar. Bir jemgyýete massawy gorkuýny şeýdip berýärler-de. Çapak bir iň bir ýönekli zatda, ýöne hatda şonu gelişine görä çalp bilen oklar da şo çapagy. Ýöne içinden elinden gelişine görä şo çapak çalp bilen oklar. Diýmek ýurdun iň üst wezipelerinde oturup çapagy gelişine görä çalp bilmeýän jemgyýet ezik jemgyýet. On başga açıklamasy ýok. Her gün ekran üstü bilen milyonlarça türkmen jemgyýetiniň aňyna, bilinç altyna işlenip duran gorky türkmen jemgyýetini ezik hala getirdi-de. Indi sapara muny men umum edip aýtdym. Her biriniň birjik sözlemi alyp, şoň üstünde de bir saat adam oturup gurrun edip bolýar. Ýöne indi şu taýda men size berjek soragym soraýyn-da. Birinji soragym,
bir cemiyet eziklikden nädip çykmaly? Bir cemiyeti eziklige getirýän faktorlar meniň düşünşüm boýunça aýtdym. Bir cemiyeti pozitif tarapa, gowy tarapa öwrýän faktorlara sizin ähli çykyşlaryňyz şol arada. Bu cemiyeti östürýär. Sizin çykyşlaryňyzda edilýän görüňlerden uguralsak, oňa da düşünüp men şoňa gözüme getirip bilýän bir cemiyeti nädip şol baslançaklar östürüp bilýänini. Indi bizim Türkmenistanyň içinde bolup geçen zatlarym gowy edip eziklik duyguny berýär. Sen nirede gürleseň, nirede gezseň, bir toplum arasynda bar näme etseňem bir hili aýdan gürrüňden çekinýän, eden hereketinden çekinýän. O zatlar bizim bilinjaltymyzy ekranlardan berilýän eken. Çağalar bagyndan, mekteplerden, institutlardan berilýän eken-de. Indi Türkmen şo ýagdaýa gelipdir. Indi munyň çykalgasy näme? Bir jemgyýet eziklikden nädip çykmaly? Jogap bereýin, ýene de bir soru aýtjak. Ýene de bir soragym bar. İkisini birden sorasam belki nemede bolar? Jogaplaryňyz ikisine görä de bolar. Onda ikinji soragym şeýle saparaga. Türkmenistanyň konstitusiýasyny Ýewropa döwletleriniň ýa-da Amerikanyň konstitusiýasynyň derejesine nädip beýletmeli? Türkmen jemgyýetini şol beýiklige nädip çykarmaly? Ol Ýewropa jemgyýetiniň konstitusiýasynyň öňündäki duýan jogapkärçiligi gaty başgaça da saparaga, gaty uly jogapkärçilik duýýarlar. Ve olaryň jogapkärçiligi, meselem kanuny hemmäden ve hiç kim kanunun üstüne hareket edip bilmeýär. Ýöne bizde de var şo kanun, bizim kolonial işläni. Biz nädip şo beýiklige, biz konstitusiýamyzy nädip çykarmaly we Türkmen jemgyýetini şo beýiklige nädip çykarmaly? Bu da ikinci soru. Sonra bunu iki sözden bilen ya bir peridaçada aýdyp bilýän adam bolsa Nobel premi rahat bermeli bolýar da bunu başarjak gelmen bir nemede ýöne öz görüşümi düşünjämi aýdyp bereýin. Bu da atlaň hem bejeti düzelýär, düzelip bolýar. Düzelip bolýanyň büyük sebäbi bar da. Şu şeýle edilenini bilýär, sebäbini bilýär. Bir zadyň sebäbini bilen soň, oň çözümli tapyp bolýar da. Näşuň ýa-ni negatif toplum mühendisliği diýär, toplum engineering diýdiň. Şunun ýa 30 ýyldan bäri alyp gelýänlerini bilýär, ondan öňüm edilendi bilýär, 70 ýylam, ondan öňüm ýa-ni 1000 ýyl bundan öňkü Araplaşma demetinden gelýän nemeleri tarihi bilýär, aklymda ýetýär da. Bunu nädip göränligini o ýöne mühendislik nähilek bolanna da bu yapay emeli hereketde ýöne bir milletin genetik kodu vardır. Onu aňkap ýeňip bolanok, ol bir ýerden çykýar. Bulan nemeti gysga wagtda netije berýär. Tarih üçin 30 ýyl, 100 ýyl bir gysga bir neme bolýar da, möhlet bolýar. Ýöne jemgyýetiň soňy bir ýerde şu wagt bizim oýunmamyz, bizim sebäbi genetik kodlarymyz oýunýar da. O näden gurrun edip otursa, bu sebäplerini görüp oturýar. Şu sebäpleri arada gurrun edýär. Ben nädip bolýanyny diňe medeni nemäni aldyňda. Bu Türkmenistanda diňe media bilen berilýän neme däl, bu kompleksni amala aşyrýan neme. Biz şu datlary göremiz soň ýörüýte bir gulluk döretdik. Yani Türkmenistanyň howpsuzlygyny nemeder ýalak Mi-2 diýip, ondan şular ýalak çylşyrymly, jemgyýetiň özüniň görüp bilmejek ýa-da wagty bilen üntüni çekmejek ýa-da aklyny ýetmejek meselelerini öňden görüp bir karşı ýa-da şo öňde alyjy hereketleri ýetmek üçin bu professional adamlar işlemeliler.
Ne Türkmenistan'da korku bir nemestir. Fütürlerin biri korkuyunu nerede tallırmalı, nemetmeli, talmalı cemiyetin nemetine. Onu nerede taklamalı? Onun bilinçaltına nerede talmalı? Diyen giden şaka nemeleri var da. Birleşimleri. Neticede ekranda eli bloknotlu, şunlarla gök bloknotlu ministerleri oryantıngız, bırdatları yadiyandır. Hem mekşen bilye, şolun şotayda hiç pok yazmayanlarını. Şon aydiyanını eşitmeyenlerinden bilye. O aydiyan adamın iyidili hiç tada etmeyenlerini, onu da aklımız yetiye. Yönü şol obraz, onu milyonlarca adam seyrediydi. Şol beynin aşağını giyiriye. Onun yine doğru masaj veriyorlar. Ne şul adamlar diye Türkmen cemiyetinin kaymağı ya da en yukarı tabakası diyalalı. Ne şulor ben önümde şulor yalak kuyruğu yamızınla mertebesi ayak aşağına şulu ben depelep bilen niyet. Ondan o halka demedi ya da siz diye bulun demeti alak diye de hizmetkari alak sizi daha ne diyen niyet. Bu söz bilen aytmağında da o bir bilen hemen aşağına giriyor da. Bunu nemeler yani Berdi Muhammedler ediyendir diyorlar. Yok. Berdi Muhammedler bu da atlara akli, demeti, bilgisi yetme mümkünçülükleri yok. Berdi Muhammed o oğlunu. Adını doğru koyuyor. Ovadan çıkıp şehre yetmedik. Yiğitler, yani şu an Türkmenistan'ın ağramlı böyle yukarı tabaka ovadan çıkıp şehre yetmedik psikologiyadaki ya köy çocuğu değil ya da ne Türkçe yani antat yani mentalitelerim şunun alak olur ya alak demeyen önüne yani devlet yani yönetmeni koyulayan neler ne bir tebligattan bir misal getireyim ne hayvanlar vardır möcekleri alın tür olup geliyendirler. Şolun vajağı vardır, başı vardır. Hayvanlar başına nadani, korkuyu, akılsızı koyan neler? Tebligatın öğüdü şunlarla nemesi vardır. Şotayda şotayık yani bir sürüyün başı olma için kudretini görködüp barayanlar. Şonu kazanıp barayanlar. Hayvanlarda odat var. Yani insanla ne Türkmenle şodat yok. Kuyruktaki o olmayacaklardı başına koyuyor ne diye. Sonra da çokunmalı oluyor. Sonra çokunsan yani ehli cemiyet yanka öğrenmeli oluyor. Ne şu an Türkmenistan Bavarap oluyor. Bavaraplı sözü şu manda oluyor. Yani ben Bavaraplıları elbet görüp ya o öğretmedim o. Köy nemesi, oğu nemesi. Yani cehalet diyene bir cahili nurdun başına koyup siz eşretli yaşayacak oluyorsunuz. Onun bir daha da hantama diyorsunuz. Yani onu öğüdü varan nedir? Onu şu da atlar kurnayan güç vardır. Şu güç koyandır. O gücü nereden adını açtın da şu atların anladığında Hram familyası vardır. Ne yani edikliğin baş nemeti yaştan başlayadı. Başkalar nemetinden yani yaşından tadikten o mektepten o ingetatan bilimdir. Mektep nemetini Çotay'da oturtsan çok sütünü tayin sütünü oluyor da. Onun nereden geldi kendi soruyorlar oluyor. Mektep nemetinden geliyor da. O çok hem mecetin kitabı, senaryosu
ödlerini edip alıp barmasında kendi yankı Trump yarlan nemetinden geçerdir propagandasından. Ne indi biz gören bu da atlan adını aydı otursa adını aydan olup çözümden biliyaz. Bu vaksini bilimdir, ilimdir. Yani ilki yani mektebi dikeltmeli. Onu mektebi dikeltmek için maskalarını dikeltmeli. Yani maskalın tutu. Sağa sotaydı yetişiyordun. Mektepten sonra sağa maskalatına var ya. Bu da atlan hem becem düzeytip bol ya, yönü bağtal ya. Bağtalmatı Türkmen şür hatım ağırrak olmalı. Devi 2-3 nesil sonralak zayılanan nesilimiz var da bizim. Bu nesil ödünü dine yok edip biliyor da şu hakkı Türkmenistan'ın nemetinden. Son için bizimle şu daşından görüp nemediyet de bu ödü bunun içinden çıkıp bilmiyor. Görüyorum bile nokta. Sonra seni gören noktalar. Sen ayda oturuyorsun da sonra. Biz biraz yansıttık ondan öngürer. Yani şu yürüyüt edilyendiğini. Bu ulanılan da dünyada. Bugün kitaplarında adam değerler. Hatırlar bu toplumu. Din bilen, başka inançlar bilen şeylik geliniyor da. Avrupa'da bu da atlara yani 150 yıl oldu düşünüp şunun karşısına o demeleri koyup yani şunun karşısında işleyen de bilim de o sonra güçlendirip meseleleri çözüttürürler de. Bizim bunu rahat çözüp biliyat ve düşünüyorsun. Sebebini biliyat. Bunun arkasında kimin dronlarını görüp oturuyorsa. Yani 2-3 zayıf olan nesil var da. Onların ne görüp bilmeyen dadı var. Onun öğünlerini eyyem bir kılık kıyaset diyalak sindirilen yani toplum injinerliğinin miyveti var da. Yani devleti kurman çok hödüğünü görme diyen yalak bu türlük hareketleri var Türkmen'in. Üns verdiniz mi? Türkmen hiç tat kuran nedir, kuruyan nedir? Tayin olan nedir? Sala yemekte de bu devlet taşlar başka yerik gidiyenler. Tayin yerler. Avrupa, Amerika, Avustralya, diğer orta tafavut yok. Onun arkayı ne diyendir? Onun sebebi vardır. Ya o ne Türkmen sonra veren toprak ne için hudusi eğicilikte değil. Şahsi eğicilikte değil. O verecek ortalarım sonra qadağan ettiler. Cinayete demettiler sonra. Ne şu toprak şahsi eğicilikte olmasa şu toprak hiç kimin vatanı değildir. Çok için Türkmen rahat vatanını terk edip bilendir. Toprağını dağılap bilendir. Hiçbir yani kökü yok, ağaç yalaktır. Yani ne için ne diyorlar? Ne için şahsi eğiciliği veren oklar. Şu yerin şahsi eğicilikte bolmağı toplum mühendisliklerinin köp zadının öňüne böğüt bolýandyr. O adam kökü var da. Men toprağımı ailece gelip bilýär. Men şunu ulanjak, men vatanım diye, vatanını uğurlaydı. Şoň üçin görüşüp bilýär. Ondan yaşamalı olanda da düzgün olmasa yaşap olmajagyny bilýär. Düzgünü tertibi demek getirelim diye. Düzgüne getirelim. Bu tabi yaşar yalak yurt edelim. Deyip bilýär de. O toprak yani halkın kubolunu şey deyip bilýär. Toprak tenki yani şertleyin tenki alak bolanda olar yalak duyguyu niten kitap bilen berip bilen ok.
O bertene yani saykan durun burada at oluyor da. Bu da atlım çözümü ne şu taylardan başlıyor. Bunun hem çünkü diğerler deyip yani forolor çıkıyor da. Kim ediyor? Hem tertin ettiler boran yok mu? Pozitif mühendisliğin bağda. O hem çünkü o neden okur diyor. Onu etmeyenlerin sebepleri vardır. Yani onu yani başka bir misaller düşündürecek olayım. Türkmenistan'da. Ünsüedin kanun, konstitusyon deyip kâr gurrun ediliyedi. Yani Türkmenistan'da hükümetin devlet başına gelmesinin hiçbir kanuni, normatifin aktı, prosedurası yoktur. O gitmesine de şunun alaktır. O demek bunlar hükümet nerede gelmeli? Kanun yok olsa garanti yollar ile gelmeli. O nerede gitmeli? O kanunu yok olsa nerede gitmeli? Yani güçle gitmeli. Ya da urşuyla gitmeli. Ya da revolüsyonlarla gitmeli. Başka yol yoktur. Bunu ne Türkmen göre içinde yaşapıyor, dile getiren nokta. Hakikaten Türkmenistan'da hükümetin gelmesine hiçbir kanun yok. Gitmesine de kanun yok. Onun has demesi sayılı olmaya da kanun yok. Altyapısı yok da. Türkmenistan'da sayılı olma mümkünçülüğü yoktur. Yani sayılı geçirdik ediyorlar. Onu halkım kabul ediyordu. Türkmenistan'da sayılı geçirir yalan çok büyüğünün altyapısı. Önüm yoktu, sonum olmadı. Bu da atları yani, hem de adı çınlanıp kabul edip vermek olmalı. Yani, şu da atları biz bilen son çözümleri. Yani konstitusyon meselelerde birden cevap verenler. O konstitusyon işlemesi için hem de atları bilmek. Yani, cemiyetin bilinçlemesi olmalıdır. O konstitusyon yazılıp bilinir, demedip bilinir, onu işlemez. Cemiyetin bilgisi, cevapkarşılığı. O sonu olan talebi gören son, isteği gören son işlep biliyor, öğret biliyor da. Olmasa ne Angliya'da konstitusyon yoktu. İki dettir, iki kağıt, iki list kağıdı var. Yani kanunlar işleyendir. Yazılı demeden o. O, bana kıdıklarını korun. Britanya konstitusyon iki list. Kendi olsun. Yani Rutay'da konstitusyon kuruluşu yok deyip oluyor. Kanuni işlerden yok deyip oluyor. O dünya değil mi? O işleyen yerlerin biri kanun. Sonuç için bizde bir bilgi, bilinç olmalı. Onun üstümüzden geçirilen yani tarihi deme bilgimi de yetmeliler, aklımı da yetmeli. Bizim ağır tarihimiz var. Onu getirip neyme götürenli gürlem yok. Şu gürlenmeyen problemler, dünyadaki gürlenmeyen problemler vardır. Şolun hem de Türkmenistan'da vardır. O probleman dine gürlep, gündeme çıkarıp, düşünüp, arkayın çözüp oluyanlar. O son için Türkmenistan ilk bile gürleyen bir cemiyete urmalıdır. Yani bilen dağdını, bilen dağdını gürlep atıyorsa, o şunu milyonlarca, belki de milyonlarca adam dinliyor. Selam. Bunun bilen rahatlaşıvan bilir, sinoğuşağın vardır, rahatlaşmanan bilirler. Yani adam deyem şunu, ya şu fikri göre diye de, şu problemin bağdağı yem orta çıkıyor. Bunun kemi nire, artık yer nire de, onu edip ödüp olacak değilen yani fikirler, oylar, nemeler, adamları yem dürtüp başlıyor da, rahatsız edip başlıyor. Cemiyet şeydik gelişenler. Bolmasa yani kovu kanun yazıp getirip verirsin. Yani o da kovudur. Yani cemiyet onu düşünmese, ya talep bolmasa işlemez. O talep bolmam demesi
şertler vardır, başka nemelerim vardır. Da yere eğicilik değil de. Yer eğesi bolsaň, şonu goramak üçin kanun gerektir. O tatmak üçin düzgün tertip gerektir. Almak üçin düzgün tertip gerektir. Onu ekrançılık ulanjokmy? Guruluşy ulanjokmy? Başka bir zat ulanjokmy? O zatlaryň hem bejetiniň bir ýa çeki düzgünü tertip bolmalydyr. Ya kanun öz-özüne şo talaplar orta çykyp başlaýandyr. Onuň üst-üstüne bünördány giden ýa zınjyr ýaly kanunlar, düzgünler, ýa jemgyýeti öz talap edip demedýär. O talap bolmasa bolýan nädir? Şu adam biz aýdyp oturdy. İsläň, hyýal edin, o şu zatlaryň hem bejetini durmuşa geçirip bolýar diýip aýdyp oturdy. Ýöne islemeýän halky bu götüne dep, gardyna dep, gulagyndan çekip bagyt edip bilmeýär. Ya sen şoňa keseller tereden ýalak agdyna çörek bermeli. Onu bir bilmeýän onu çeýnäp bermeli ýa-da maşindan geçip bermeli bolýar. Özüm ýa bizim milletiň aňyrdan ýa genetik kodu vardır. O beýleki milletlerde bolmadyk tarihi bir demesi vardır. Bu ýa türkmeniň genetik kodu dünýäň sivilizasiýaň rezerwidir, resursdur. Şoň bir parçasydyr. Biz ýitiren adamyň nämedigini düşünýän bolsak, bu zatlary dikeldip biles. Dikeltme de mümkündür. O giden bir beýik illerde ýok tarihimiz vardır. O milletligen bir ütköşükdür. Bu zatlary biz öwrenip bilip o jemgyýeti şo zatlara ýa höwes gerek diýip demetsek zatlar demedi. O ýa-ni edik demäni türkmeniň beýnine tegdirýärler. Ýa duýgum däl, ol bir ýanky sindrom ýalak bir zatdy. O ýa adamyň mertebesini Türkmen hökümetiniň islenlik guruluşyna girip görüň. İslenlik haýsyn tutsaň, dogtorundan başlap milisiýasynda prokuroruna dep hukugyny gorajak demäçen. O adamyň mertebesini ilk ulak depelýändirler. Näme üçin diýerler şu zatlar? O adam mertebesi üçin ýaşar. Mana köp döwletleriň konstitusiýasyna ilk ulak koýarlar. Adamyň mertebesi iň üstüdür diýip. Näme bilen kazadyňyz seret? Şoň üçin ilki adamyň mertebesini dikeltmelidir. Onu ýollary bardyr, nemeleri bardyr. Gerek bolsa ýarak paýlarsyň adamdan eline. O mertebäň degeniň gön baňlaýyndan atmaly hakyň bar diýip kanun çykarar. Amerikada adamlar elinden ýarak alyp bilen oklar. Näme üçin? Demokratiýatyň mertebesini gorumak üçin. O polisiýa Türkmeniňkinden ýüz etse o işleýändir bolýan halkyň elinde de ýarak bardyr. Amerikada darga daýan oklar. Ne? Yani şu zatlary biz hem gözeginde tutup yetmelidir. Yok. Halkyň elinde ýarak bermelidir. Şu göwüne degenin mertebesini demedin, gyýdy erkek ýokdur. O adamyň mertebesiniň iň ýokary nemedigini goralýan zatlaryny kanun bilen şuna dersin, şoga şiket ýetireniň baňlaýyndan atmagy ruhsat berersin. O şolary alak kärelere de gidip bolar. Bolmaýan bolsa. Bunu ýa-ni biz mertebäni döwülýän sistemi 70 ýyl, 30 ýyl ýaşap berdi. Türme sistemini alyp görüň. Şoň içinden geçen adamlar vardı. Ýerenden adamy näde döwýärler diýip giden bir proseduralar vardır. O taýda adam döwülüp çykmalydyr. Ýa-da milisiýa baranda şular da prosad edenlerine tiýnet gördügüm. Ilk ulak adamy döwýändirler.
hem de Ankaradan gelen bir neme bu. Tamam, memnun kaldık. Bulmadı bu atlar yok olup gitmedi. Yok olup giden halktan hem de şöyle alak memeden yok olup diyen. Bunu sonra gururun etsen bu gündep ailemen bedip olur. Bu nemeti katı ulu temadır. Bu milletin ikbali bu aslında. Yani bunu katı uzolduk nemetmeli birden yuvaş. Yani yetati şu problemin bağdığını orta çıkarıyat bunu. Adamda gülleşmeli, fikir etmeli. Bu da atlan hem de çözüm vardır. Bilyen ortak bir çözüm bilyen demektir. Bunun arkasında kimin varlığını bilyen Türkmenistan. Anırdan ortadan gelen demeler. Türkmenistan'da demet görün rejistörlerinden bilyen. Hram tip aytına. O hramın yanına bir topur Türkmen emeleri vardır. Ne şu at üstüne geldik aydayın. Ne Türkmenistan'ın medyası vardır. O medyasını hram kurulu dediğindir. Böyle Türkmenleri ulanıp eme diyendirler. O yuvan emeleri diyendir. O ağıratlı deme eserler demeler Türkmenistan'da 30 yıldan beri qadağandır, yok edilen. Sonra da yani halkın demesini gözünü şoğurlatmak için, yapmak için o topur şu itköş Türkmenler ulanıyandırlar. O da bir demet yani toplum mühendisliğinin bir parçacığı. Hellediyorum Türkmen hizmet ediyenler. O şoların böyle yani arkasından akıllar kovu yaşa diyendirler. Şolun ne Türkmenistan gülüyalak. O biznes edip diyor. Ticaret edip diyor. Deyip görködülendir. Şurada ben anlatında çık. Türkmenistan'ın yağdayın ne aylıktığını bilmeyen var mı? Olmadı bir millet 60% yurdu terk et başına çıkarım. Şu atlar bilen son başına çıkıyor. Şu tadı yaşap olmayan, işlep olmayanlar. Şu at terk et aç. Türkmenistan'a adamı mal bir. Mal mücürüpten alanı çıkarım. Yaşar yalak böyle. Edip göründü atlarını. Ödüler biliyerler bulur. Bunu da birine gerek. O kime gerektiğini biliyet. Bu ayda oturmalı. Bunu başka sorun bağ oldu demedeli bunu sayılarda bir cemle eli. O saparağı cemle eli sonra verilse yine de uzar. Şoň üçin bu tema aytışyňyz ýalgat uly tema. Fikirlenip otursaň, diňe umum edip alanymda şolarda, onuň biliminiň üstünde bir hepde dursaňam az bolup biler. Medisinaň üstünde şolar ýaly, tehnologiýa ýa-da owa hojalyk, hemmesem uly temalar. Şoň üçin ýuwaş-ýuwaş azasdan izini getirip beririz. Şu ýerde jemläýeli. O bizim bilmeli adımız bu zatı bilerek bilinip edilen zat. Biz şoňa düşünmeli. O bu samsyk o babara bin eteri değil. Ol bir böyle bir yani stol zana eski yalak oyun evliyemedilen yemesi atributi deben. O bu umutlu yani mühendislik demek injinerçilik oluyor da onu yani bilgi gerektir. O da Türkmen'de yok bilgi şu saatleri Türkmen bilen o. Ne şeyler kıynançlı, katı kıynançlı biz 30 yıl şu atlan gururun etmen bak alak yağda ettiler olurum o da injineringdir. Onun bir topar adamini düşman doğusu düşman, düşmanı dost edik görközdürür. Ne olurum şu ya kemmece şu mühendisliğin içine girýänler. Onu biz bu datlar nämeden bilýäs? Özümüz şoň pidasy bolan soň bilýänden ben düşmanlygym
Türkmene beni düşman et korku diyorlardı. Şurada injinerin demezdi. Şuna şeylere bu yağdaylar onu tema katı uluy o bunu yaço vurluyorsun o bu üstünde yiyecek geçirmeli yakı vurlap koymalı demedel o düşünmeli onun devleti kurmalıdır kurman devleti kullanıp ya eşretli içinde yaşap olayan neler o Türklerin düşünmeyen daha da şu ilkin yemedir tayin da ya bir urup vermeliğine yalak bir düşüncesi vardır milletin. Bu da şol yankı nemen pidalarının miveti şeyle düşünmeden. Sonuçta devletimizi kuruluyor. Yani toprağımızın vatanı uğruluyor. Biz halkın toprağın eyeti olmasını düşünüyorlar. Şunu edecek. Bizim ilkin emeğimiz şol. Sizin vatanınız bolur yalak. Vatanın bolması için toprak sizinki olmalıdır. İlki bile bıstımırlar deyip ayın vatan toprağın tenki olmalıdır. Şu tenki olman o tay ten vatan nedir? O tay bir tarladır. Yani ekin ekilyen meydan ya da köçü geçirilen, cay vurulan bir demedir. Son için ilki vatanı vatan etmeli. Onun üstünde her nemen keşke öğreniyalak. Örüp bir cemiyet kurmalıdır. Son için bir tääre tutmasını tääredin urmalı yani. Biz çüyrük dağdın üstünden hiç sat kurup bilmeyiz. Hem de aydık bilecek dağdım sonra. Hayır, sorularım cevaplarınız için yine de indiki burundaşlıklarda görüşen çatsa para baş verdi cemleyelim. Doğru ya, sana da sağ ol. Sonra neşulori alıp temaları kaldırıp durun. Kaldıryanız için köp sağ olun. Sağ olun, süper. Sağ olun. Yani umuttan düşman bu da atlan. Çözüm var, çözüp biliyet. Ödüm katı ütköşük, o edip çözer. Dilimizden, medeniyetimizden dikelder, kökümüze de dönür. Ya sağ olun, sağlıkta görüşelim. Sağ olun.